Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aydiya, menden soň adamlardan iki sany topor dörer diýipdir. Ýöne men olary görmeýärin. Nämede görmeýärin? Cennetde görmeýärin. Ýöne men olary görmeýärin. Birinji topory ellerini gamçy alyp, döwletine kör bolup, şol gamçylary bilen adamlar ýenjerler. Öz döwrüne ýok bolmalar görmeýärin, ýani şo da bolýar. Birinji topor diýilen ellerini gamçy alyp, döwletine kör bolup, şol gamçylary bilen adamlar ýenjerler. Ikinji topory aýallar, ýani bir näçe egin maşly ýalaňaç aýallar dörerler. Özlerini halka meýil etdirerler. Özleri de halka meýil ederler. Olar saçlaryny göýe düýäniň örküji ýaly üýşürüp, kelletiniň üstüne goýjaklar. Şu iki topor cennetin iyisini de almaz. Cennete de girmez. Cennetin iyisi bolsa 500 ýyllyk ýollan iyisi geler diýipdir. Indi şu iki topor cenneti görmeklik, cennete girmeklik aňarda dursun. Cennetin iyisi 500 ýyllap ýol ýöresen, ne şu taýda nädir ýene 500 ýyllap, 5 asyrlap ýol ýöresen cennete barýan diýende näme iyisi janyň alyp gelýän bolmaly. O şu iyis esnafynda da 500 ýyllyk ýoly bilmeýän bolmaly. Ola cennete girmeken 5 asyrlyk ýol öňünden iyisi gelýän bolsa, şu 5 asyrlyk ýol töweregine de goýulmaz diýdigi şo. Cennetin iyisini de almaz diýdigi şol. Yani 5 asyrlyk ýol, şol ýol derejesinde goloýuna da ertilmez cennete diýiligi de. Näçe kilometr, näçe metr Allah bilýär. Haýsy toporlar birlenjisi eline gamçalyp hökümeti özüne nökör tutulup garyba ejide zulm edýän. Ol hol döwürde olar kim? Ýadyňyza düşýän bolar Sowet döwründe 1937-1939 ýyllarda şeýle bir adamlar boldy, adgyn şeýle bir döňüň adamlar döredi, öz halkynyň zekatly baýyny menniýen alim ulamasyny kafir hökümede, komünizm hökümede satyp öz töweregindäki adamlara zulm etdiler. Şonu ýaly adamlar döränne taryhda türkmeniň içinde bolan şo. Suraq saksız olmaz diye. Näçe tarihimizde gowy adamlar geçenen bolsa erbede de bar içinde. Şol döwürde hökümete gowy görünjek bolup, Sowet halkyna gowy görün, komünistleri gowy görünjek bolup, öýde bir wezipe edinjek bolup, gowy ýaşajak bolup, molla adam, molla muhtu diýip baý batyrak diýilýän döwürlerini, o näme ol halkyň neslini erbet görkezjek bolup, baýlaryny bir zalim, bir adalatsy alim ulama mollalaryndan biri ýöne pulun ýygyny gat börüni görkezdiler-de. Epenni diýdiler de bir oýunlardan bolýadylar, ýa jappaklar diýdi, ýa şoňa meňdeş aýgytladım diýdi. Şoňa meňdeş köne orf kinolary bardyr. Orf döwründe düşürilen. Şonda baýlary bir zalim alim ulamalara bir pula satylyp börün, bir mugtxoryň bir edip görkezýänler. Şol öz şu türkmen halkyň gelecek nesli öz ata-babasyny buýsanmasyn, gowanmasyn diýip edilen zat ol. Aslında bizim ata-babalarymyzyň alim ulamasy da ýerine öd etmeli işini etmäni başaran alim ulamalarymyz ba? We baýlamyzdan bolmaly derejede alim ulamasyny dinläp, zekatyny, sadakyny ýerine bolup, garybyň arkasyndan alan türkmenlerimiz bar. Ýöne şolar bildirilmejek bolup şonu ýaly edilen. Bu taýda Peygamber aleyhissalamyň kast edýäni şolar. Yani hökümetiň güýjünden arkalanyp, gowy adamlaryň, halal adamlaryň garşysyna nemedip zalimlik zulm edenler. Hudaýa şükür biziň döwrümizde ony ýalyk zat ýok. Wezipesine hyýanatlykly ulanyp Allah taklaň plany diýdirjek, plan ministriň çağı diýdirjek bolup, ýa jigiti dogany diýdirjek bolup erbetlik etdigi. Görýänsiňiz türlerde hormat prezidentden ýogyna ýanýanlar. Bu bir adalatçylykdan ibaret, Hudaýa şükür biziň döwrümizde ýok, bolmasynam Hudaýym.